Şugun näme boldy bilýärmi? Şugun ilkinji gezek meni söýmeýänligim kabul etdim. Gursagymda duran ullu kan bir daş bilen uzak wagtlap sen pikir etdim. Bah, şunça jan edenim biderek ha? Balya. Maňa düşünje adam däl sen. Edil divar bile gürleşip duran ýaly. Belki de divaram maňa senden hasy düşünürdi. Men sana hiç düşünürüp bilmedim. Ne duygularıma düşündüň, ne ejizlänim bildiň. Asal men inni ýerimin sen ýanynda däldigini bilýän. Barynny. Kimiň ýanynda gül bolmak isleýän bolsaň, şo wagt.